Salam, mehriban ildeşler. Hoş geldiniz bizim şugünkü programmamıza. Ben şugünkü programmamıza bir mihman çağırdım. Onun adı Mahwaş. Mahwaş şugün siz bilen öz durmuşu barada hem maşgalaty barada siz bilen paylaşar. Hoş geldiniz bizim şugünkü programmamıza Thank Mahwaş. you for inviting me. I'm so happy to see my sister in the Lord beside of me from Turkmenistan. Beni şu programmağıda çağıranınız için köp sağ olun. Men minnettar şu mümkünçülük için hem öz durmuşum arada Türkmen ayal doğullarım bilen paylaşıp bilyanıma. I'm so thankful to the Lord because, like we read it in the Bible, He chose us before creation of the world. It means in this verse it shows who is creating this world is our God, and He chose us by Himself. We're not choosing Him; He chose us. Men Hudaya diye gati minnettar. Sebebi Huday bizi dünya yaradılmadan öz padşahlığı üçün saylan diye biz bunu Hudayın sözünü de görüyoruz. Biz Hudayı saylamadık. Huday bizi saylan. But I am so thankful to the Lord. He doesn't look at outside of us. He look at inside. Men diye ol ilki bilen parça gurlaşıp oturan diye en şu an yenedir İngilizce aydı otur. Men diye minnettar Huday bizim daşqı keşfimizde seredip saylamaya. Huday bizim yüreğimizde içki yağdaymızda serediyor. Because of that, before even we talk about what we wanted in our heart, God is hearing us because He knows what's going on in our heart. Ine bu diye qatı quvvat sebebi Huday diye eyem ol sebebi bizim yüreğimizi bilýär. O biz entek histat aytmazdan öň diye bizim yüreğimizde näme bolup otur Huday onu bilýär. I born in Iran, in Tehran is the capital, and I raised there, and I was always feeling vacuum in my heart, and I needed praise for God. Men diye İran'da doğulun. Şu yerde önüp öttüm diye. Şonda men ötüp oturan wagtymda diye eýem şu yüreğimde bir hili başgaça eýem ýaşlykdan şu yüreğimde başgaça duýun. Yüreğimde gysym bolun. And always I was have this desire to go and be closer to God. But anytime I walk close to the Muslim ladies or Muslim people and I wanted to be closer to God, they just rejected me. Okay. Men diye şu ýaşlykdan Hudaýa has ýakyn bolmak isledim diye. Şol öz töwreginde musulman ayallar bar eken, hem şu jemgyet goňşulary, men şolary her sapar ýakynlaşyp bolamda diye olar meni reddetdiler. Because of I am showing my hair, even my close family, they were telling me, you know, Mahwaş, they will hang you in a hell with your ponytail because you're showing your hair to the men. Ine diye seret berdi nähili şu töwrekdäki adamlar daşky zada seredip baha berýär diye. Mysal üçin men ne diye men sen saçyň kelläň ýapylmady ýa-da başga tenini görkezip oturýarsyň. Eger şeýletden diýeten bilýärmi? Sen saçyňdan diýeteni dowdakda saçyňdan asarlar diýip maňa şeýle diýerdiler. And it was so many times I had so many problems in my life. I wanted to talk with my own God, and I was talking in my own native language because I was sure there is a God is hearing me. Men ne diye şeýle köp problemalar ýüze çykdy diye. Men şu problemalar barada Hudaý bilen şeýle ýakyndan paýlaşmak isledim. Men niye şu problemalar Hudaý bilen gepleşemne, öz dilimne gepleşdim diye. Hudaý onu eşitdi. And I was just looking for it, searching for it, and I had a sick husband beside of me, and I was asking Lord, help me with him, help me with my children. I have two boys, and
I'm so blessed to have two boys right now. They know Jesus too. And on that point of time, they were in young ages, and my husband was very bad sick, and I was saying, God, where are you? This is the country was on a war. There was everything too expensive. I had to work hard, and I had to take care of sick husband and two children. And I was said, God, where are you? Help me. Ana şol Eýranda wagtymyz diýe şu problemalar bar diýdi. Şonu men özüm ne diye, ana misal üçin men Hudaýy şu problemalaryň üstü bilen Hudaýy gözleýärdim. Onu agtardım. Hem adamym yarawsuzdy diye. İki tane oğlum bardy diye. Enne olar şu wagt häzir İsa Mesih'e inanýarlar, entek inananakdylar diye. Men niye şol adamym yarawsuz bolansoň özüm ýeke duýup, eýem şu Hudaýy agtarýardım. Hudaýy maňa kömek et, men näme etmeli diýip şeýle ýüz tutdum. And then I had sometimes dreams, but I didn't know God was showing me in different ways how He is washing me. And I say to my husband, I saw in my dreams if water comes from the fall and is washing me and goes away, what it means. And he said, you get a lot of dreams, this is one of them. But I know God was preparing me for His salvation. Men niye köplenç Hudaý maňa diýe, şunýaly görnüşleriň üstü bilen ýa-da düşüň üstü bilen özüni aýan etýärdi diýe. Ana bir gün niye şeýle düş gördüm diýe, onu ýokardan suw akyp duran eken, şol ýokardan akyp gelýän suw meni ýuwdy diýe. Soň men bu gören düşümi diýe adamym bilen paýlaşdym. Men şeýle düş gördüm, bu näme diýip. Adamym diýe, ay sen budama düş görýän, ay ol kän üns bermedi diýe. Ýöne diýe men şu wagt bilýän. Eýem Hudaý meni bir uly zat üçin taýarlap oturan eken, olum meni özüne getirmek, halat etmeklik plany ekeni. And then with my husband's sickness, we had a decision to come out of Iran because even his close friend was a surgeon. He asked us to go one of the good countries. They are very good with the surgeries, good doctors, improved countries. And we said which countries we can go because we had a background of America. We educated in America years before that. We choose England because we couldn't come America. America is hard to get in. We get in England then. Soň adamym diye agdap geçti, adamym yarawsuzdy diye. Indi şoň yarawsuzlyk üçin biz ýurtdan daşary gidip şo ýerde wraça ýüz tutmakçydyk diye da. Eýranyň içinde olan hirurg dostu bar ekeni. Olam olara ýurtdan çykyp başga ýerden wraç tapmagy maslahat beren. Bular ilki Amerika gelmekçi bolan, olam kyn. Soň niye biz ahyrynda Angliýa gitdik diye. And when we get there, 4 different specialists, they check on my husband, and none of them they give me the same result, and I couldn't depend in none of them, and then we get decision to come to America. Soň aňyrda diye biz 4 tane doktor barlanyň adamsyny. Olar eýem hersiniň netijesi başgaça diye. Olar bize anyk gutornukly bir netije bermedi. Şoň üçin niye biz Amerika gelmeli boldyk. And when we get to U.S. Embassy, it was just 11 family before us. None of them they get visa, but me and my husband we got a visa. That was the first miracle. Diýeň enni Amerika gelmek üçin viza üçin dokumentler tapşyrmaly diýe. Biziň öňümizde diýeýem 11 tane maşgala Amerika gelmek üçin viza almaga dokumentlerini tapşyran diýe. Olaryň hiç de viza almadyk. Enni biz gelip viza tapşyryp oturýarys diýe. Ýöne Hudaý bize Amerika üçin viza berdi. Ene diýe şu gudratlaryň ilkinji gudratdy biziň durmuşymyzda başlangıcı. Amen.
And then when we came in here, we start going to different doctors, and everybody was rejecting until the time I start crying. I said, God, and I asked my friends, I want to go church and pray for my husband. Bärigem ni gelemeden soň her hili doktorlara barýatdy. Ýene de hersi başga bir zat diýär. Soň men ýene de diýär ağlap Hudaýa ýalbardym, ýüz tutdum diýär. Men ýene de bärde ýygnanşyga gatnaşyp diýär, şol ýal bir jemaatyň bir çileni bolmak men arzumdy diýär, islegimdi. Yeah, and when we get to the church, start crying, and I start worshiping the God, and I said, oh God, you do something for me. None of the doctors, they can do anything for us. And one of the families around of us, they invited us to the Puyallup Nazarene Church. They said, we want to take you to our doctor. Soň şol bir ýygnaşykda, çerkefde ibada edip oturan o ýerde de diýe men şeýle Hudaýa ýüregimi açyp diýe ağlap, Hudaý, doktorlaryň hiçdi men adamymy bejerip bilenok. Diňe sen bejerip bilýän, maňa kömek et diýip ýene de ýüz tutdum diýe. Şo ýerde soň bir maşgala duş gelen, ene şol maşgala Mahwaşy kömek edipdir. Ol biziň doktora, biziň wraça ýüz tutun diýip. And finally they were taking us to that church in a car. We were driving toward there. The guy asked us, who is Jesus in front of your eyes? Ine diye şu biz maşina, şol maşgala olar maşina öz doktoruna alıp gidip oturan. Soň şo ýerde diye şu maşina kılan biri diye sen öňüne göz öňüne duran İsa bu kim diýip sorady. And we said Jesus was a good prophet, and he said no, he was not prophet, he is God. Aha. Ene şonu diýip birinji tapar şol ene şu adam sorapdyr da İsa kim diýip hasap etdiňiz diýip. Bularyň jogaby ol peýgamber bolan diýip. Ol adam bolsa ýok, ol peýgamber däl, ol Hudaý diýip jogap berdi. It was like a shock for me and my husband because we were Muslim background. Bu diýe biziň üçin birinji tapar İsa Hudaý diýip eşitdik diýe. Soň men adamym üçin hem men özüm üçin bu gaty täsin zat boldy. And then when we get in that church, it was a play about Jesus' life, and we saw the death of Jesus on the cross, and we saw his resurrection, and that was the time I said, he is God, because nobody died and resurrected from death except Jesus. Aha. Ine diýe men şonu diýe şu çerkefde birinji tapar nämedene olar sahna görkezipdir. İsa'ň ölümi hem dirilişi barada. Ana şonu birinji tapar men eşitip diýe, diňe İsa ol ölün hem dirilip bilen başga hiç kim şeýle zat edip bilmedik diýe. Right now I have a verse. I want to start with that verse in the Bible in Matthew chapter 11, verse 28 and 29. Would you please read that in your language? I'll translate it first. Geçen gepleşigimizde diýe, men İsa'ň men Rabbimdigi barada paýlaşmak bilen gotorupdym diýe. Enne şuňky gepleşigimde men ýene de İsa gelenden soňky durmuşym barada paýlaşmakçy diýe. Ýöne ilki bilen men şoňa başlamadymdan öň Mattanyň kitabyndaky 11-nji babdaky 28-nji 29-njy aýatlary paýlaşmak isleýän diýe. Ene men häzir şonu siziň üçin okumakçyym. Matta 11, 28, 29-njy aýatlar şeýle diýe. Ey argyllar, agyr ýüklüler, meniň ýanyma gelin. Men size dinçlik bereýin. Meniň boyun turugymy dakynyňla menden öwrenin. Çünki men mylaýym hem pes göňüllüdirim. Jalaryňyz dinçlik tapar. Çünki meniň boyum turugym ýumşakdyr. Ýüküm yeňildir. Amen. Amen. He is calling us, all heavy burdens, come to me. I give you rest. My yoke is easy. I am not heavy burden for you. I am
making your life easier when you walk with me. Bärde diye gaty gowdatlar paylaşýar. Şu ayetlerden görüşümü diýal diye. İsa ol ýadow adamlar hem agyr ýükler maňa gelin diýip otýar diye. Hem İsa bize diýe öz boýunturugynyň yeňildigini bize aýdyp otýar. Hem ol bize dynçlyk berjekdigini aýdýar. Now we start walking with the Lord, and thanks God that was another miracle. My husband accepted Jesus in the same time I had it. But okay. Bärde ene diýe ene şeýtip diýe biz İsany kabul edip hem şoň bilen ýaşap başladyk durmuşymyzda diýe. Soň ýene bir gudrat diýe. Men adamymym İsany kabul etdi. Ikimizem bir wagtda İsany kabul etdik diýe. Şu bizim üçin uly gudrat diýe. And he doesn't look at us, we are outside. My hair was out, my hands was out, but he look at my heart and he find out I need his help, and I was blind, but he opened my eyes. Ine diýe şu bärde biz adamlar hökmünde diýe bu dünýäde daşky keşfine seretýär diýe adamyň daşky keşfine. Ýöne diýe Hudaý, öňüm aýdyşym ýaly Hudaý ýüregime seretýär diýe. Men İsany kabul edemden soň diýe mysal üçin saçym, kellem açykdy, men bürenemek diye ya da elimem tenim elimne görünüp durdu diye bu adamlar diye şunu yapmalı diye Hudaý diýene Hudaý men ýüregime seredip men ýüregimde maňa işten maňa kömek etýärdi. When we look at the Gospel of John chapter 4 is talking about Samaritan woman. She was not in a good life. Her life was full of wrong things, but Jesus get by the well, and he met that woman by the well. Ene diýe şol Hudaýyň sözünde de diýe İsa başga bir ayal, Samariýaly ayal bilen gurrungy, İsaň gurrungy hem İsaň şol ayal bilen duşlugy barady diýe gurrun gitýär şu kitapda. Onda diýeýem ol ayal goýun başyna İsa şol Samariýaly ayal bilen goýun başyna duşýar. And Jesus asked her, "Give me water." İsa diýe şol ayaldan şol goýun başyna maňa su ber diýip sorady. And the woman was recognized he is not Samaritan. He said, "How come you asking Samaritan, it means the sinner, to give you water?" Very humble. Ine bärde bir Mahwaşyň aýdyp oturany İsa ene şol ayal diýe İsaň Samariýaly däldigini bilip duran. Eger sen Samariýaly däl bolsaň onda başga kişiden sorap dilep bilmeýän. Bu ayal İsa hayran galyp İsa şeýle diýe, sen Samariýaly däl bolsaň da menden su sorap otyrsyň. Bu Samariýalylary Israiller günäli adam hökmünde görýärler. Şoň üçin bu mümkin däldi. And when Jesus told her, all of her life you had 4 husbands, and now you living with a husband is not really your husband. When she heard all the truth of her life from his lips, even she didn't know him, she find out he is God because he knows everything about her life. Ene şonda diýe şu goýun başyndaky durşygyna İsa şol ayala diýdi. Senne 4 adamyň bar ekeni geçmişde. Şu adam häzir bir bilen ýaşap otursyň diýip İsa şol Samariýaly ayala aýtdy. Bu ayal şonu İsaň dilinden eşidip ol hayran galdy. Sebäbi ol İsaň hemme zady, özü barada hemme zady bilip oturşuny eşitip oturýar. And I like to read this verse too, because for God doesn't matter how much sin we are doing. He come and take us from the algae. He come and take us from dust. He
make us from the dust, and he put his holy hand on us, because by this verse we recognize our destination is to go to the Word of God and find out we're going back to Him who created us. We're going back to Him, and that's the only way to go through Him is Jesus. Ine diye bärde häzir yine de bir ayet paylaşmakçı bolýar da. Şol ayetden siz görürsüňiz diýe. Hudaý üçin sen günälimi on tapawdy ýok. Sebäbi Hudaý biziň hemmämize de edil bolşumyz ýaly gelmegi isleýär. İlk başta diýe Hudaý bizi toprakdan yaratdy. Biz diýe şonu ýatda saklamaly diýe da. Eger biz İsa Hudaý biziň durmuşymyzda bolmasa biz hiç satçı bolup bilmeýäs. Edil toprak ýaly. O İsa üçin tapawdy ýok. Ol nerede, nähil situasiýada bolsaňam, edil şol ýerde ol gelip sen bilen duşmak isleýär. Eger ýüregiň göwnüň açyk bolsa diýe. Okay, would you, my sister, read from Philippians chapter 2, verse 10 and 11? Ine häzir diýe, şu nämede Filiplileriň kitabynyň 2-nji babynyň 10-njy hem 11-nji ayatlaryny okumagmy isleýär. Ana onu şeýle diýe. Ol muny gökdäkilerin, yerdäkilerin we yer astyndakylaryň bary İsa'nın adynyň hadirasyna diýipsin. Her dil Ata Hudaýyň şöhrady üçin İsa Mesihiň Rabdigini ikrar etsin diýip etdi. And the other thing all of a sudden came in my mind is about that woman. They arrest her in a time of adultery. They brought her in front of Jesus and they wanted to stone him. Ine diýe ýene de şol ayal barady, bir zat ýadyma düşdi diýe de. Şol Samariýaly ayal, başga bir ayal barady diýe Hudaýyň sözüne. Şol ayal bir aýaly dynahorluk etdi diýip onu süýräp İsa'nın öňüne getirýärler. Oň öz goňşulary hem şu öz şoň aýalyň töwerine ýaşaýarlar, İsa'nın ýanyna getirip o diýe bu dynahorluk etdi, bu hem günä. Onu daşlamaly diýip şeýle diýerler İsa'nın öňüne. And they asked Jesus from that people. They arrest her. They say, he asked them, diye. İsa'nın ýanyna aklar bu tutuk edilmeli günäs üçin. Whoever never had sin in their life, he can or she can throw the first stone to that woman get arrested. Ine diýe İsa da diýe şol ýerde duran jemaatyň ahlysyna ýüzlenip, eger diýe haýsy biriňiz günäsiz bolsaňyz diýe, goý şu günäsiz biri şu aýaly daşlatyn diýe. And thanks God, they were so honest inside of themselves at least. They didn't pretend they not sinner. None of them stepped forward to throw the stone. Ine diýe Ferit şu situasiýada diýe şu ýagdaýda ol şu ýerdäkilerin diýe hiçsi ýekejetem ol aýala daş atyp bilmedi diýe. Sebäbi olar diýe hatda şu pursatda men begenýän diýe şu pursatda olar hakykaty etdiler diýe da. Sebäbi olar özleriniň günäldigini bildiler. Then Jesus told that woman, you forgive now. Go and sin no more. Soň diýe bu töwereneklerin hiçdi ol aýala daş atmadan diýe. Hemmeler gittiler diýe olaryň bardy. Soň İsa ol aýala teredip, men sen günälerini bagşlaýan, sen günälerini bagşlanny, sen turda gidiber. Menem sana menem seni hukm etmeýän diýdi. Then we find out the verse we read it already in Matthew chapter 11, verse 28 and 29. I want to read it in Farsi. Maybe they interested to hear my voice in my native language. بیایید نزد من ای تمامی زحمتکشان و گرانباران و من شما را آرامی خواهم بخشید. یوغ مرا بر خود گیرید و از من تعلیم یابید
زیرا که حلیم و افتاده دل می باشم و در نفوذ خود آرامی خواهید یافت. This is how our God is. He is not killer, he is not punisher, he is not revenger. As far as we go to him with the truth and we ask him forgiveness and we turn our life from the sin in the past toward the light, and the light is truth, because he said also, not in this mountain, not in that mountain, but whoever follow me with the truth is my follower. Ine diye şol yankı ayalın diye ayal varada hikayet paylaşıp oturamna men yine de diye şol önkü seyredip geçen Matta'nın 11. babındaki ayet yadıma düştü diye de Matta 11 28. 29. ayetler diye. Men niye ilk bilen ya şu ayeti Pars dilinde okumak isteyen ya belki bu sizin için gıdıklı olur diye. Men yine de şonu ol Pars dilini okudu. Men şu ayeti sizin için Türkmen dilini okumak çadır. Ey argıllar, ağır yüklüler, menin yanıma gelin. Men size dinçlik bereyim. Menin boyun turğumy dakınınla menden öwrenin. Çünkü men mulayim hem pesgönlüdürüm. Jalaryňyz dinçlik tapar. Çünkü menin boyun turğum yumşakdyr. Yüküm yeňildir. Ene diye yine de şu ayetden görüşümü diýaly diye. Bärde de Hudaýyň ýüregini biz görýär. Mysal üçin şol zinakhorluk eden ayalyň durmuşyna seredemizde diye. Ol günäli ayal. Aýöni Hudaý şoňa seredenok diye. Hudaý eýen biz ýüregimizde nähili günä edemizde toba edip, ýüregimizde hakykaty islesek, ýüregimizde hak bolsak, ene şol Hudaý üçin iň wajyp zat diye de bärde. Şoň üçin hem haçan şol ýüregimiz Hudaýa berip, şoň ýolundan ýöresek, eýem Hudaý bizi öz nuruny tarap gönüp durýar. Hudaý ol nur, İsa nur. Eger biz İsa'nın ýolundan ýöresek, bizim ýolumuz garaňkylyk däldi, ýolumyzda nur saçylýar diýär. Ana men umid etýän Mahwaşyň hemme paýlaşan zatlary bilen hem şol öz durmuşynaky şaýatlygy barada paýlaşdy. Şu zatlar men sizi ruhu tarapdan has ruhlandyrandyr diýip umid etýär. Men ýene de bir zat sizden haýyş etmek isleýän. Eger sizde Mahwaş üçin sorag bolsa, ýa-da men üçin sorag bolsa, siz hökman elektronik poçta üstü bilen bize hat ýazyp bilýärsiňiz. Men sizin hemmeňizden eşitmek isleýän belki soraglaryňyz bardyr, ýa-da belki başga paýlaşak, ýüregiňizdäki paýlaşak zatlaryňyz bardyr. Siz çekinmäňle arkaýyn hat ýazyp bilýäňiz. Men bolsa sizden eşitmäge sabyrsyzlyk bilen garaşýan. Eniki gepleşige geçerli, sizin hemmeňiziň ruhy rowaşlygyny dilek edip, hoş sag bolun diýär.